Salam mehriban dostlar. Salam qadrli internet öýüjileri. Hawa siz Supershot Pixel Video Studiosynyň size taýarlan ödürüň täze internet video jurnalyna tomaş etmäge çagyrýar. Hawa ýöne biziň bu jurnalymyzyň özü bar-da, ady ýok. Ana şoň üçin hem siz öz kommentarlaryňyzda şu özü bardy ady ýok video jurnalymyzda garar at tapmagy kömek etmäge çagyrýar. Hawa biziň bu jurnalymyz durly reňklere, durly sahypalara baý bolar. Hem de siz bu jurnalymyzy üstülen, yani birinci sahypasynda ýurdumyzyň şahar künjüne bolup geçýän dawarlaryň, konsertlaryň şolfany nerede diň jap bolar. Şo bardy gyzykly maglumatlar bilen habarda bolup gelir. Jurnalymyzyň ikinji sahypasynda nerede nämeniň, haýsy haritlaryň oňoýly bahada satylýanlygyny we nerede satylýanlygyny bilip bilersiňiz. Ýene bir sahypamyz bolsa elbetde sunat äliminde iň bir gyzgyn täzelikler bilen habarly bolup bilersiňiz. Hawa şoň üçin hem garaz bir söz bilen aýdaňyzda durmuşa gerekli ähli zatlary siz biziň jurnalymyzdan tapyp bilersiňiz. Ana şoň üçin hem siz nerede Nämeniň haçan bolup geçýäni biletiňiz gelýärmi? Onda biziň internet jurnalymyzdan daşlaşmaň, bizi tomuş edin. Hawa dowam edýär. Sport saglygyň diregidir. Şoň üçin gepleşimiziň ilkinji sanynyň ilkinji sahypasyny bir sporta başladyk. Nime? Melaýew. Sana şeýle soraw. Sportyň durly görnüşleri bar. Şolaryň içinde bir hili özüňe gyzyklanýanyň, ýa bir göwnüňe ýakynyň bir öz gorýan sport ugrun barmy? Haýt sport ýa hemme meşgul bolýan. Professionaly men. Şeýlemi? Mysal üçin, mysalyň bolmap, ähli bilen meşgul bolýan hiç şey. Taekwondo. Ana şu ýerde pikirlenmäni gowy diýip boljak, gowy meşgul bolýan. Taekwondo bilen meşgul bolýan. Taekwondo näme diýerler aýdymy? Şeyde. El bilen ýa, tayak bilen. Yo onu görkünmeler, o diňe gowy üçin bolýan sportdan görüşdik. Sahna çykan, sahna därler, maňa çykanda şonu uçmalar, onu diňe özüň gowy üçin. Özüni öweniň tanap çürük diýipdirler. Beýbagadyr. Taekwondo bilen meşgul bolsaň tanapyň çürümäňik geçer. Şoň üçin gel daýançy söz geçirelim. Näme aýdypdy? Daýanç tanap. Yok. Kardeşimiz de o. Atbarjymy? Oho, ýetek näme alpalarna bilemek, şoň üçin söz geçirelim. Ýöri taekwondo bardy, taýlan maglumatlaryny tomaş edelim, ondan soň görbereriz. Daýanç sizden. Daýanç bol. Sahypamy sizin bilen. Dur, atpasla. Ne kadar tomaşasın görüşmeli ýaly, çempion, Michael Van bilen şuňky tanymazlar. Şu taekwondo, taekwondo şol näme? Şu bolakça. Neçe yaşdan başlayıp koyuyorsunuz? Taekwondo telefonunda eýän 4 ýaşdan eýän kabul edýärler. 4 ýaşdan mektep ýaşyna eýän kabul edip başlaýar. Gayet şeyler sonra, taekwondo, taekwondo ne etatı vacip durmuş. Etat vacip, fiiller, näçe fiiller bolsa, sonra Kevin baktım bu Kevin. O barlar kurıyor. Bu ne barlamadı? Gerek mi bu?
olaydı. Ben böyle çiğim topulan ne olup gitsem ok şunu bir çıkıyor şunu hadi bakalım. Ben bu tane kadar Ve çağıran adı koyanda sonra. Dediğime de istedir de çağırlar. Ullon adı. Çağırlar bir de uyanır ben ikisini de uyanır. Çağırlar bir de uyanır orada ben ikisini de. Yine mehriban tomoşaçılar şunun bilen qıyxajıp tekvando ite koymuş boyunca düşünüyoruz bunu adamlar şular düşünüyorsunuz. Media yaranlar deyip media şonşundan turvanlaşmalı giyecek günlü tekvando ite koymuş. Değil mi? Daima tabancası da tutmakta. Gerek yok magazine. Koşan sen ben var orada. Ya! Oraya maya var. Dayancın bir yerin ağırda döydem. Bir yerden hemen mümkün kirli tağı dar öde. Spordan efracetile meşgulunun bedeniz berkeden sonra bedeniz berkeden edil men yani pastida riva oldu yani ruhun gelen falan. Qadrli bizim internet jurnalımızın tomoşaçıları bize tomoş ediyen deyip umid ediyat hemen gepleşimizde devam ediyat. O bizim umid bilen bir de tomoş ediyen iyileşme bilen ya tomoş ediyenler sağ olun tomoş etmeyenler ödünüzün vurur. Tomoş ediyenler tomoş etmeyenler жаңадан kiyinki yani internet jurnal açıldı teyalikler var diye. Hava. Olaydı. Hava. Yılın devamlı qarasılayan argılı gün. Aşık maşuqlun günü yetip geliyor. Ne bu demalyan? Yok yani hava yetip geliyor. Yetip geliyor. Men sen degenler bilecek. Gel şu günü edip şunu yara edip o edip bir belli aşık maşuqlar yara edip o repetisiye geçeler. Böyle. Böyle ama ravi mi? Onu hep. Sen yere ettin mi? Ben olur ha. Şeysiz çıkıntıkları gözlerinin interde ne? Yer böyle. Şu var ha, önkü yalak bir fıçamırda koymasan öyle şu da. Senin hem biraz karış. Görün açıp bilir. Oy odanı ne? Bayram kutlu olsun. Köp sağ ol. Bunu nereden aldın? Korançada Koreyan var, soğuk berlenne, nereden aldın diyen. O adam ular, hakiki ular, iyisi ular. Şu beğenip alıvermedin ha olayın ha. Yok men beğenip aldım yani odan görüp soradım. Şey dip bara şerminlelep başlamay gayrat. Şerminlelep yadır gudur gözün koşar. Oy hava yazılı. Roda gullenni. Sen ne gul faylanda ne günlere düştün bil ya. Ne günlere düştüm. Ne günler önüne yok mu? Ne Ferhat? İyice rolü gibi ama yürü tutayından. Tereyas. Ferhat. Soğut gözap yorna. Havadır. Da roda bu. Öldüm sanadır. Geliyor mu? Yurda. Ayağım spor. Koreya söylenmeye arkadaşlar rozul dukanı 50 adın satılıyor deyipti. 14% skitka aldı mı? Gördünüz mü? 14 fevralda 14% skitka. 14% skitka. Ne mi? 24 bulmuyor mu? Bulmuyor mu? Ertmesi mod. Aynen ne? Ertmesi mod deyip özüm geldim özüm markederim yani. Şu mod deyip. Yürütüp roda dukanına gelenizde, gül sayılarınızda yasap veren çaylar. İstediğiniz şöyle katalizikleri var. Sinap bilen istediğiniz göre.
yer. Saňal ýany öýmarmy gelen. Rahatdan oýjak ikisnallyk bar. İskustunu şon barlayan. Belki iskustunu bolsa. Şu füýji mesinem goýmaz şu bar hem. Al izetmi? Aşkımda şu var. Yan tayin mi? Koy efendim hiç betişmedim. Yiyecek bulma var ya da. Şöyle mi? Diysen oğudan güldür. Yine bu başvurum ağramcağım mı? Inte ağır bulan şeyden sağ olum. Ve gereni de alayım. Tiyil kılmasına düşünen sağ olum. Koy efendim dökmasına gel içelim. Gittik. Roda gül. İnniki aslında kadrolgamı nerede? Yeni bir gülün aptasın bir soğuk çıkıp olsa kim olmaz şeyde değil mi? Soğuk tutarım yok yine bana soğuk. Soğuk mu? Soğuk. Hani? Akti! Gıvdını taklasana şunu. Bunu nereden aldın? Nereden aldın? Ya da gudura o kay. Nereden aldın? Il dekor. O dine ilişler tayinliyor. Yönü sorak dursan nereden aldın diye. Bolya şu söğüşmeli bolya mı? Söğüşmeli. Bunu ne aldın? Bunu alışın bir nimet bağ mı kadrlar bağ mı düşürdünüz mü? Yok işte düşürüp olmadı. Gelmedi hiç şey. Aparatını karıştım ben gelinim emettim. Görjek. Görke filmimiz burada badır. Görülüň. Gadyrly tomoşaçylar, gelin häzir gowanjym ine şu elde körden maňa soňa saýlaşyna tomoşa edelim. Elli gepden belli gep, elde korda sewda etýär, bizim sewda edelim. Gel. Oh, zwaýly geldi. Wah, mysif. Yürü. Salam. Yetip gelen bayramınız kutlu olsun. Yetip bolsa şu söýgüler Jenwa için gün nasip etdi. Soğuk çıkaylacak bolum. Ýöne söýgülime dälle kardeşime. Näme maksat berip bilýärsiň? Ne bulan hemmesi el dekor diýmek, el işleri ha. Her kim el işleri. El bilen ýasalar. O kutucuğa marken zeyva olur. Görýärmi tuweleme gowy dekorativ kutu, karop kozuk, pulpam daqyp bola şeýle dämi? Diýjek bolýan tuweleme şaýt bilen kan ahyry şey salardyň içine hiç maçmady ýalyp, bolanokmy? Sen gowuny turar ýalypdy, bu da bolanok. Görýäňizem, mehriban ýyleşler, edi tomaşaçylar. Ýurtda internet jurnalymyzda el dekor berkarar. Sewda Dinjaş merkeziniň 9-njy gatynda ýerleşýär. Her hili tüýsiniň gowunydan turajak ilişler diýsen owodan, owo ödem sygýa. Görýäňizem, mehriban ýyleşler el dekor Tuğla yürütü milli ödem döwrewap designer bolmuş owadanlar yürütü ählil wagty geyip bolayjak takanyp bolayjak ilişleri bar. Şeýlemi? Köp sağ olun. Şu Allan sowadyňa miskit galmy? Şeýlemi? Eşdiňizde mehriban ýyleşler. Aşyk maşuklar haýsy gün diýip durmaň, Jenwa Valentin münasibetli. Aşyk maşuklar üçin goýskitka da wadiýa şoň üçin tiýde howluň el dekor magazyny. Size garaşýa, owo, size garaşýa. Köp sağ olun. Maşallah. Soğutlan için köp sağ ol Gonç. Ýöne näme üçin sen maňa şoňlary başlap soğut berdiň, biz näme aşyk maşukmy? Inede, mine gurun anmasın aşk maşuk sireden de var, gynanma diýip begendiren edim. Kardeşim minne. Inne sen maňa hiç kime gerek dällejek ola. Şey diýjek bolan be. Ay, inne kim ştada şermenne?
Ne de? Qoğun etçek kom yaşlığa yamanlık diýlen ne de? Soğutdum iyine gitmedi olar. Oğanç. Bilnäme söýüşýärler gününe söýüşmelimi? Kirene söýüşýärler güni edir şu wagtymda. Ondan bir söýüşimiz ödüň başladın. Yok, sen gıyıl maşgalan näden çekäýmeler. Birazajyk men öýkeledim diýip seni öýkelemelerle hemen çekip bolşuň ýaly. Öýkülüçü. Wala, getir tawatlammy ber. Ol ýygyna kidäň ne bolsa? Yok, getirmeň tawatlammy. Inni bize serede oturan bir näçe gödel gıyıllanma, aşk maşuklar, yiğitler garat bardır. Şolar, şowun öz söýän gıyıllaryny ýa-da öz söýän yiğitleri bilen nirak aýlanmana etmelen ona maýdyplar. Yok bir yerlerik oturmana, belki de aýlanmana gidet şäherine. Näde? Bunu näme diýler diýenmi? Ve enter, jira toçko diýler. Üýe asmada 5 mat taksi pulum ýokmy şu wagt. Sen äkitme. Bir de serede oturan oglanlar bar. Aşyk maş. Men ýarak şu wagt. Ýa-da şu men ýarak. Aşyk maşuklara nirde nämen geçirilýändigini ýatlydaý köşüşüp çyk. Ya, nirde ýatlydaýyn bilemok. Ýa-da nämen geçýäni, nirden bileýin men. Yo, sen Aladaf netmedim de men, aladaf netmedim. Nokta soğuda aldım, şiirip çek, nädik de her gerek. Ey Hudaý. Ya, kedim. Yok, bak, alaynaşın. Alayna. Ömür sana diýen nädir oldu? Alo. Ho, Murat, ho, salamu aleykum. Ýaşy. Aýda şu geldi da. Aýnatdymy? Bol, edir şu adam soň tawadı burun edip durdu. Halat etdim. Bol, Murat, tawalam. Yetken tir barýana, bol. Barýan. Bol, gow habar. 14-nji fevral güni elbetde netip boldy aşk maşuklyk günü münasibeti niýe barma diýdiň dämi? Türkmen balyk toý mekany barmaly. Murat ýaşy şowmenler alyp barýar. Çağırıp duruşýar. Birazjyk taýnal ýa-da bir mümkin we habar berýär. Sen ýürek? Men gitjek bolan öňe tora. Sen gitmersiň, sen gepleşip alyp bar otyrsyň. Ýene restoranda. Yok, biz bile baş. Men ýokoýdy gowalyp barýar. Menem normal alyp barýar. Atkaýdaýna bolýar, batkaý. Ha, bol. Bayramda gerek, ha? Bol. Aýtbaş, bir jamat dur, hiç gitmegen ýöne bu, men geljek bolarym. Gülede suwt etmek ýatdan çykarma, soraýmam. Yok. Yok da ho, hada gelýär. Men ýeköýdüm alyp barmalarlaryna gepleşýär. Kadırlı tomoşaçylar, hormatly internet tomoşaçylar. Ine şu wagt öňüňizden gördüňiz, men kärdeşim Gonç Melaýew Türkmen balyk toý mekanyna 14 fevralda söýüşýänden gününe nähili gyzykly zatdan bolup geçýändigini, nähili şow programmalarynyň barlygyny ýazgy etmek üçin ýörüýte tuştaýdan öňüňizden gördüňiz. Şoň üçin gelin häzir şol ýerdäki ýazga tomoşa edeliň. Soň biz gepleşigimizi dowam ederiz. Ekran tomoşaçylar görüşme diýäli geldik Türkmen balyk toý mekanyna. Netip bolsa fevral aýynyň 14-üne Jenvalentsin günü aşyk maşuklyk günü münasibetde şu ýerde bir şow konsert bolýar. Ýurdumyzda belli meşhur alyp barjylar Murat ýaşy alyp barýar bir çağıran adamlar ýokdy. Hani Murat ýaşy ýerdeka. Gelin şuna soraýdy. Bileňmi? Gelip. Agam salamu aleykum. Berde Murat bilen ýaşy ýok. Ey vay. Gonç men. Gonç diýen men. Bolýar. Murat başga adam ýokmy Supermanny özüňizden başga? Bir manat bırak. Aýnatdyň konsertini özüňiz alyp barýan Supermanny özüňiz. Yer bolýar gyýtgaçyk, kän wagt alyp durjak diýen. Netip bolsa näme bolýar? Jenvalentsin günü näme show, näme garaşmary, näme şu gelmeli? Onu bilýär. Gülküler Comedy Club'da, Türkmen Comedy Club. Awwa, gülküler bolýar. Gülýän biz, özümiz. Awwa, aýdyp aýtýan biz, dinleýän biz, tanzet diýän biz. Awwa, tanzet diýän. Onu aparatur şeýmede bölümde. Hemme zat özümizden bitýär. Ey vay. Arsy. Salamu aleykum. Keyfine mi? Näme iş yapýardyň? Seni bölüň iş yapýardyňmy? Bir manat ýere özümi içecek. Aparatym bölüň sagda ýaly. Oy sen sorma. Bolma dedim o çıkan oktayan. Bolýar hany ýa afi. Eylemi? Bol onan ýaz. Näme ýa afişany gördük. Murat we Arsy we Aýdymşanmaz we Alpar. Hani biriňiz kim ýalakla? Ýaşydy.
Nerede? Yatır. Sabırlan arasına yatır oğlum. Yaxşı, tursana, yaxşı, tursana. Neme mi, dostum, neme mi? Bunlara iş yapıp ötene amca yatırdın? Ben çalışıyorum. Ben böyle yatır herhalde. Bir düşünürsene, neyemçi gelmeli adamlar, neyem oluyor konsertinizde aytsana kıykacık. Hey, dur, aytsa dur. Dur, alma. Bir da bolli. Gaştı diýen ýokary. Yatýamyn olanlar, konsert bolanok, konsert bolýan näler? Bir yatladı konsert yatarak. Hayır yançı. Ayttım abi. Bir yatladı konsert yatarak beni. Beni kaldır. Derman gerek, derman getirelim. Derman git. Burman derman gerek. Ha? Burma derman gerek. Kana konsert bolýar dämi? Ökman. Ey Hudaý. Kadrly tomaşaçylar. Görýän hakykatdan hem kardeşim gelip bilenok, Uwanç Melaýew şoň üçin şu gepleşigimiň ilkinji tanyny men ýek özüm jemlemeli boljak. Näsip bolsa gepleşigimiň ilk sanyny sag aman bileje jemler diýip umyd edýäs ýöne ýadymdan çykmagasyda ýatladyň. Biz gepleşigimiň başynda şu audio gepleşigimde ýürütüsiň ad takmaňyzy ýatladypdyk şoň üçin ekrana görýän poçtaňyzda siz kommentariýa edip biziň gepleşigimizde ad takyp ýolap bilersiňiz. Eger siz sowal berseňiz, jogap bermek biz bilen. Şoň üçin gepleşigimiň ilk sanlaryna çenli sag aman duşýan çak. Başda bolun.